Jurnalistleri Goreji Komiteti Türkmenistan'ın prezidentine Türkmen Medpoğutuna girdilen çaklendirmeleri ayırmağı ve jurnalist Nurgeldi Halikov'u boşatmağı çağırıyor. Bütün dünyada Medpoğut adatlığını koldayan hükümeti değişli olmadık. Bu kararşı durama 15. Ağustos'ta Serdar Berdi Muhammed ve tutup onay konstitucianı bir ca etmeğe ve yurttaki erkin hem kararşı haber veriş seriştelerini girdilen çaklendirmeleri ayırmağı için prezidentlik borcunu yerine yetirmeğe çağırdı. Elkinci adım hükümde Medpoğutu girdilen çäklendirmeleri aýyrmagyňyzy hem 2 ýyl mundan ozal şuun tutsak edilen jurnalist Nurgeldi Halykow boşatmagy talap edýäris diýilip jurnalistleri goýrajy komitetiniň biýanatynda edilýär we Halykowyň ahpaly barada çuňur aladalanma bildirilýär. 2020-nji iýul aýynda 26 ýaşly Nurgeldi Halykow COVID-19 pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran bütün dünýä taglyk guramatynyň missiýasynyň suratlaryny garaşsa Türkmen News neşrine uğratmagynyň ideýany Türkmenistanda tutsak edilipdi. Galplaşdyrylan suw diýişiniň netijesinde ol şol ýylyň sentýabr 4 ýyllyk azatlykdan mahrum edilipdi. Jurnalistleri Goreje komitet hali kimin gysgaly we çertsiz boşadylmagyny talap edip ondan öň hem beýana täýredip 10-njy bu halkara uramasy jurnalistiň işi wara demet bolupda çap edilýän maglumatlar sebäpli häkimetleriň ondan aralyanlygyny we onuň 3 gedek jada kamerasyna yerleşdirilenligini habar beripdi. Buramanın 15-nji sentýabrda çap edilen açyk hatynda Türkmenistanyň we Türkmen News ýaly garaşsyz onlaýn habar berýiş serýistleriniň daşary ýurtlardan işlemäge mezbur bolýanlygy, Türkmenistanyň içinde petiklenýänligi we olaryň ýurtda gizlin ýaşaýan habarçylarynyň tapylan halatynda uzak möhletli tutsawlyga täze bar bolýanlygy aýdylýar. Jurnalistleri Goraji Komitet tarapından geçirilen gözlöklerimiz çap, yayılım ve internet hizmetlerine hükümet monopoliyaları bilen bilelikte hükümet tarapından tasiklanmadık maglumatların köp köpçülüge el yeterli bolmazlığını öpçin edyen bir neçe devlet edaratı tarafından yöredülyen giyinişliğin sinzuranı dokumentlaştırdı maglumatta ediliyar. Jurnalistler Goroji Komiteat Türkmenistan'ın kanunçılığının sinzuranı qadagın ediyenliğini bu erayetlara maglumatların el kepil geçiyenliğine ünsi çeker. Nurgildi Halikov vaxta liba LBK 12 koloniyasında saklanyar Saudi işinin 10 tirasında Halikov 2020 ýylyň başyndan долларлы карды özmenligi üçin guna bildirilýänligini Turkmen News neşirni habar berdi. Şol ýylyň 15-nji sentýabrynda ol Jinayat kodeksiniň galplyk wara 2028-nji maddasyna no laýyklykda 4 ýyl azatlyktan mahrum edildi. Turkmen News neşiriniň redaksiýa we adam hukuklaryny gorayan guramalar jurnalistanyň ýönkilin aýplamalarynyň onuň ýyşy sebäpli aralma üçin toslanyp taplandygyna öňe 2021-nji ýylyň maýynda Birleşen Milletler guramasynyň birnäçe ادارalary Türkmen häkimetlerinden türmä hökümdeleri журналист jurnalist Nurgeldi Khalikov haqında maglumat 2021-nji ýylyň fevralynda Birleşen Milletler Guramatynyň söz we pikir azatlygy hukugyny öňe sürmek hem gowrmak we ýöriýte hatawatçy esasy tutsak edişlikler boýunça iş topary, zor bilen ýitirim edilmeler boýunça iş topary we adam hukuklaryny gowrajylaryň ýagdaýy boýunça ýöriýte Nurgeldi Khalikov berlen hökümetlere Türkmen häkimetlerine 10 sahypalyk hat iwerdi. bu warda xabar beren Turkmen News neşirisinin maglumatyna görä onda Birleşen Milletler Guramatyň wäkilleriň haly-habyň iňdarlanmagynyň düýp sebäpleri barada beren sowallaryna türkmen tarapyndan hiç hili maglumataty öz içine almayan 3 söźlemden ibarat jogap gelipdir.